Garaşan siz hazır, men siz adam oynamak näme diýin görkezýän. Salam. Hani başlaň nerede? Ne boldy? Nüçün meni bagyryp dursan? Otur bir dämini alsaňa sen. Oturmana wagt goýduňyzmy? Näme üçin men okumyň tölegini geçirmediňiz? Men Türkmenistanda wagtym size töleg etmedimmi? Kız bir yakamy ýüber, ne bolgany bir düşündirip aýt. Ne özüň bagyrasan, dur bir spakoýsa, etahir ne bolganyny aýt bana. Siz men wagtymy aljak bolmaň. Men Türkmenistanda wagtym üniversite üçin pul geçirdim. Şu wagt gitdim üniversitede täzeden maňa töleg edin diýe. Düşündürün muny, han başlaňyz nerede? Dur kellemi yedin hut. Men garaşmana hiç wagtym ýok. Maňa derhal sebäbini düşündürün. Bir spakoýsa etmedin, gördüm sen özüň çama tölevedin bizlere. $1000. Dur. Ine sen $1000, ine $1000. Yürekime düşüp gittin ey süt, yürekime düşüp gittin sen. Yani üniversitet menden yine pul soraya. Bu yerde bir oyna var. Näme üçin menden pul soraýarlar? Men sana töleg etdim ene. $1000. $1000 bu pulun üçün tölegenini bilesenmi sen? Bilýän okuň tölegini töledim. Bilip dursan eken şu okuw tölegenini, lekin bu pul seni Türkmenistandan okuw töleýin emes. Bu depozit, Türkmenistandan Türkiye geldin, okuw yerini ayırttın, şu pul ahir sen bir düşün, haýyş. Düşünmäne wagtym ýok. Men ýa bir gezek pul töledim. İkilä pul tölerim. Men pulum barmy? Seni pulun yok eken, bu depozit, seni okuw töleýin emes. Men bir gezek töleg etdim. Etdim kan başlygyny ýa çağırsana sen. Yok, üniversiteden sizem näme etjegimi özüm goýulýar. Sizlerimize bari oyundy. Ýöne sizem depozit tölen bolsaňyz, Türkmenistandan okuw töleýleňizi төлegen bolsaňyzlar depozitlaryňyzy izine qaytaryp alyp bilesizler. Sizler hem Türkiýede okumak isteseňizler, garantiyalı şekilde okup öwrenmek isteseňizler sizlere çözüm alazim danışmanlık